Kiev we Moskwa gepleşikleri dikeltmekçi bolýar. Russiýa Mariupolda ýene ýardyma ruhsat bermeýär. Gaba wasynaky gün orta Mariupol port şäheriniň asudy ýylaty evakuasiýa etmek we ol ýere humanitar ýardym eltmek finansyklary togtaýan mahaly Kiev bilen Moskwa wekilleriniň odatçylygy besetmek gepleşikleriniň dikeldilmegine garaşlýar. Ukraina güýçleri Kiev we Çernihiv sewitleriniň Rus goşunlaryny ýyza serpikdirmegi dowam etdirýärler. Russiýanyň gorunmak ministrligi gaba wasynaky Mariupol şäherinden asudy ýylatyň evakuasiýa edilmegi üçin 1 aprelde ýerdem sagat 10-dan başlap özüniň humanitar koridor açykdygyny aýtdy. Mariupolda onlarça müň adam birnäçe hepde bäri uzypsyz azyk suw we beýleki zerur serişdeleri bilen gysylyp galdy. Ukraina resmiýetleri hasada ol şähere ýardym eltip birnäçe hepde bäri ol ýerde gysylyp galan ýaşaýjylary alyp gaýtmak üçin 45 awtobusly ulov kerwanynyň Mariupola tarap ýola düşendigini aýtdy. Ýöne bir Mariupol resmiýeti 1 aprelde Russiýanyň şähere ýardym eltilmegine böwet bolmagy dowam etdirýändigini we henüde masudy ýylatyň Ukraina we Rus güýçleriniň arasyndaky agyr söwüşlerden gaçmak üçin zerur bolan insanperwer geçilgäniň öňüni baglaýandygyny aýtdy. Mariupol häkiminiň geňeşçisi Petro Andriushchenko ol ýere ören zerur bolan ferişdeleri eltmäge finansiýan ulov kerwany üçin 1 aprelde şäheriň henüzem ýapyk galýanyny Facebook arkaly aýtdy. Şäher giriş üçin ýapyk galýar we ol ýerden hususy transport ferişdeleri bilen çykmak ören howplu diýip Andriushchenko aýtdy. Rus güýçleri düýünden bäri şähere insanperwer ýardym eltilmegine, hatda az mukdarda eltilmegine de düýbünden ruhsat bermeýär. Şeýle hereketleriň sebäbi henüzem aýdyň näl ýöne bu ören lapket ýagdaý. Biz Ruslarda Mariupol ýaşaýjylarynyň Ukrainanyň gödäwçiligindäki beýleki sebitleri evakuasiýa edilmegine ruhsat bermek islegini görmeýär diýip Andriushchenko sözüne goşdy. Demirgazyk sebitleri barada aýdylany Britaniýanyň harby aňtugurlugy 1 aprelde Ukraina güýçleriniň Ukrainanyň demirgazygyna Çernihiv şäheriniň gün ortasyna ýerleşýän Sloboda we Lukashevka obalaryny ýygyny alandygyny aýtdy. Bu obalar Çernihiv şäheri bilen Kiýewiň esasy üstünçilik ýollarynyň ugruny ýerleşýär. Ukraina Kiýewiň günnägörüne we demirgazygyna üstünlükli, emma çäkli ýagdaýdaky garşylyk hüjümlerini dowam etdirdi diýip Britaniýanyň gorunmak ministrligi aýtdy. Russiýanyň bu sewitlerdäki harby işçiligini azaldýanyny aýtmagyna garamazdan hem Çernihiv hem Kiýew sewiti dowamly urulýan howa we raketa zarbalarynyň nişanlary bolup galýar diýip ministrlik sözüniň üstüne ýetirdi. Ukraina goşuny 1 aprelde özüniň gündelik maglumatyna Kiýewiň demirgazygynaky käbir Rus goşunlarynyň Belarus serhedine tarap ýyda çekilýändigini aýtdy. Rus ulov kerwani Rus güýçleri tarapyndan ogurlanan awtobuslary, ýük ulowlaryny we kiçi ýük ulowlaryny öz üçin alýar diýip Ukraina goşuny aýtdy. Hemde Rus güýçleriniň Ukrainada talaňçylyk bilen alan emläklerini hem öz ýanlary bilen alyp barýanlyklaryny sözüne goşdy. Beýleki bir täzelige görä Russiýanyň Ukraina serhediniň goloýuny ýerleşýän Belgorod şäherindäki bir ýanygyç ambarynyň ýanygyny döredi. Sewit resmiýeti ýanygyç ambaryna Ukrainanyň 2 sany harby dikuçlarynyň zarburanlygyny öňe sürdi. Egerde bu maglumat tasdiklansa Russiýanyň topragynaky ilkinji Ukraina howa hüjümi bolar. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski özüniň 31 martda gece akşam çap eden gündelik video ýüzlenmesinde goşunlaryň öňe gidişini öwdi. Ýöne Donbassda we Gaba wasynaky gün orta Mariupol port şäherine boljak öňdäki söwüşler babatda duýdurdy. Şeýle-de Zelenski aýdyňlaşdyrylmadyk jenaýetler üçin 2 sany generalyň öz harby çinlerinden mahrum edilýändigini aýtdy. Edil häzirki wagtda meniň dönükler bilen iş talşara wagtym ýok. Ýöne olaryň ählisi kim-kimden jezalandyrylır diýip ol aýtdy. Gepleşikleriň 4-nji tapgyrynyň öň ýany Ukrainaly gepleşikçi David Arahamia taraplaryň arasyna olalaşyk gazanan halatyna Türkiýanyň we Germaniýanyň howpsuzlyk kepili hökmüne hyzmat etmek teklifini hödürländigini aýtdy.